hil gow kresla eýesine 5 ýa-da 10 ýyl hyzmat etmeli. Gelin onu arzan kresla bilen gymmat kreslaň arasyndaky tapawuty seljereling. Seljermämidi kreslaň esas detallarynyň biri bolun. Kreslaň öz agramyny, üstüne oturýan eýesiniň agramyny özüne göterýän baza 5 ýyly daýak. 5 ýyly daýak her hili görnüşde bolup bilýär. Ene şu model arzan kreslalarda ulanylýan model. Muň et galynlygy ýuky, özü ýeňiljek, hemme ýer suarka. Şu taýjykda konus şekilli wtulka bolýar. Teker oturdurylýan 50-60 kilodan agyrak adam şoň üstüne otursa, şu taýdaky suarkasy gopýar, soň muňa teker oturdup bolunok. Hasa agyrak adam otursa başga ýerinden nöwülýär. Bul arzan kreslalarda ulanylýan model. Indi hili gow kreslalarda ulanylýan demir aýaklaryň biri ene şu görnüşde bolýar. Muň et galynlygy ondan galyň, svarkasy oňkudan gowy, şu taýdaky teker oturdurylýan wtulkasam özü bilen bile bitişip otyr. Bul aňsat döwülmeýär. Yine aýaklaryň bir görnüşi plasmas aýak. Plasmas aýagym polipropilen we steklovolokno bilen armirow edip döwülme diýalyk berk borýar ýasalýar. Buňam ölçeglerine görä ardan bar, gymmaty bar. Agramyna görä gidýär. Muň teker oturdurylýan ýeri aňsat döwülenok, döwüljek bolsa şu taýdyndan döwülýär. Ýokary hilli gymmat kreslalarda guyma alüminyň aýak goýulýar. Buň agramy agyr, özüm guyma, bärde hiç ýylak wtulka ýok. Guyulanyny hemme zadym bolmaly şekilde guyulýar, hemme ýeri bilebiten bir bitew bolýar. Arzan kresla bilen gymmat kreslaň arasyndaky tapawutlarynyň biri ene şu detallar. Beýleki innik videolarymyzda beýleki detallaryny bir-birden beýleki detallaryny da seredip geçer. Innik videomuzda gazlet seljerer.